Salam dostlar. Arduino sapaklarımızın 3. bölümüne hoş geldiniz. Geçen sapağımıza LED nämedigini, breadboard'un nähili işleýändigini we bir näçe LED Arduino arkaly dolandyrmagy öwrendik. LED Arduino bilen biriktirilende onuň ýanynda resistor hem goýduk. Emma resistor näme? Näme üçin ol LED'yi goraýar? Näçe ohm resistor ulanmalygyny nähili bilýäris? Resistoryň üstündäki renkler näme aňladýar? Naprejeniýa bölüji näme? Ýagny voltage divider näme? Şu gün bu soragylaryň hemmesine jogap bereriz. İlki size tok düşündirmeli bolýan. Birazajyk fizikadan başlaýyn. Atomdan ýagny elimize protonlar we neutronlar bolýar atomyň içinde. Diýeli gyzyllar protonlar, sarılar neutronlar bolsun we göklerimiz elektronlar bolsun. Elektronika dünýäsinde şu daşyndak aýlanýan bölejikler elektronlar bize şolar gyzyklandyrýar. We misal üçin bir kabel gözegine getirelim. We diýeli şu taýfyndan bir nokodundan. Ondan soň biziň şol elektron bölejiklerimiz çepden saga akýar. Biz şol bir nokotdan, ýani şu nokotdan näçe sany elektron akyp geçýändigini ölçeýäris. Biziň bilmeli esasy 3 sany zadymyz bar. Volt, amper we ohm. Ýagny şu taýda. Voltage bolanyna elektrik basyşy bolýar. Ýagny şu taýdaky sarja adamyň ampere itişi güýji basyşy bolýar. Current ýagny şu taýdaky amp ýaşylja adam elektrigiň akymy bolýar. We ýokardaky gyzylja ohm diýilýär we resistance ýagny garşylyk ohmyňky R harp bolýar, voltyňky V harp bolýar, ampyňky I harp bolýar. Indi ýa-ni size şu taýda bir kabeliň içinden näçe sany elektronlar akyp geçýändigini meselem getiripdim. Edil şu taýda da gözüňize getiriň. Volt amperiň güýjüni size akýan zatlar amperler ýagny şu elektronlar we bir nokotdan näçe elektron akýanyny biz hasaplaýas. Volt bolsa şu amperiň itiş güýji manysini berýär. Ohmyň etýän zady şol näçe sany amper akym geçip bilýändigini saglaýar. Inni voltage. Voltage bu elektronlary hereket etmäge iterýän elektrik basyşydyr. Ol V harpy bilen bellenilýär we volt bilen ölçenilýär. Misal üçin Arduino'nyň üstündäki 5 volt pinler bolýar. Misal üçin şeýle Arduino gözüňize getiriň. Bärsi USB-C, bärsi tok salynýan ýeri, bärsi power pinler, analog pinler we 14 sany digital pinler. Geçenki videoda aýdypdym, hemme şu taýdaky digital pinlerden 5 volt çykýar we şu taýfynda da 5 volt pin bar. Ondan soň meselem, ýene bir meselem, Arduino'nyň şu taýjagyna 3 nokot 3 voltluk pinim bar. Bundan başga adaty batareýler takminan, ýagny siziň bilýän şeýle batareýakyklaryňyz 1 nokot 5 volt bolýar. Ýa-da USB portlar köplenç kabelleriniz 5 volt berýär olaram. Voltajy suwuň basyşyna meňdedip bileris. Suwuň basyşy näçe ýokary bolsa, suwy öňe iterýän güýç hem şonça ýokary bolýar. Elektrik zincirinä hem voltage näçe ýokary bolsa, elektronlary hereket etmäge iterýän güýç şonça ýokary bolýar. Ýöne diňe voltajyň bolmagy togyň akýandygyny anlatmaýar. Tok akmak üçin elektrik zinciri ýapyk bolmaly. Nähili? Misal üçin
Şurada plus minus diýeli, batareýa çyzaly we resistor. Soňra minus ötýär. Zincir ýapyk bolmaly diýemde, şu taýdan akymymyz akýar, ýagny i bärti R, bärti V. Akym şeýle akyp durmaly, ýagny şu taýdaky gyzyl kabelimiz bagly bolmaly bir-birine. Eger bagly bolmasa, onda akym akanok. Inni current näme? Men bärde ingliz tiline ýazýan. Men inglizçe geçtim. Sizem nesip bolsa Amerikaga gelseňiz, elbetde inglizçe öwrenirsiňiz. Current ýagny akym. Current elektrik zinciriniň içindäki akýan elektrik zaryadynyň mukdarydyr. Bu i harp bilen bellenilýär. We amper ýa-da gaýtgaça amp bilen ölçenilýär. Kiçi elektron zincirlerinde köplenç miliamper ýagny köplenç mysal üçin 5 amper ýa-da 5 1000 milli amper diýilýär. Mysal üçin ýene bir meselem 20 miliamper bolsa, ondan 0.020 amper bolýar. Misal üçin adaty LED geçen sapamyzda LED öwrendik. Adaty LED köplenç 5 bilen 20 miliamper arasynda tok bilen işleýär. LED'den çenden aşa köp tok geçse, ýa şu LED'ň gyzýar ýa-da zaýalanýar. Käbir ýagdaýlarda Arduino'nyň pini hem zeper görüp biler. Şonuň üçin LED bilen resistor ullanýarys. Resistance näme? Resistance elektrik togynyň akmagyna garşylyk görkezýär. Bu R harpy bilen bellenilýär we ohm bilen ölçenilýär we simboly şeýle bellenilýär. Omega ohm diýilýär. Garşylyk näçe uly bolsa, şol bir voltaj bilen geçýän tok şonça az bolýar. Misal üçin kiçi resistance diýeli 4 ohm bolsa, i harpy ýagny akym şonça ýokary bolýar. Hatta şunu beýle däläni strelka bilen näçe ohmyň kiçi bolsa, şonça akymyň ýokary bolýar. Näçe akymyň ýagny bagyşlaň näçe resistance'yň güýçli bolsa, akymyň şonça peselýär. Ýagny az current. Resistorlar köp kilowatt 1 kilo ohm ýagny 1000 ohm bolýar ýa-da 1 mega ohm bolmam gelip bilýär. Bu da 1 milyon ohma deňdir. 1 2 3 ohm. Resistor elektrik zincirindaky current'i ýagny tok akymyny çäklendirýän elektron komponentdir. Ýagny şu zatlar. Resistor türli maksatlar üçin ullanylýar. Togy çäklendirmek, LED ýaly komponentleri goramak, voltajy bölmek, signallary dolandyrmak, mikrokontroller pinlerini belli bir ýagdaýda saklamak. Adaty resistoryň 2 aýagy bolýar. Onuň polarlygy ýok. Diýmek, resistoryň haýsy aýagyndan pozisiýal ýa-da atrisiýal tarapyna biriktirseňiz hem tapawdy ýok. Schemalarda resistorlar şeýle bellenilýär. We siz plusyny şu aýagyna da bärsin minus ediň ýa bärsin minus edip bärsin plus ediň, tapawdy ýok. Ýöne resistorlaryň bir näçe görnüşi bar. Şu taýda mysal üçin 3, 4, 5 sany, hatta şu taýda 5 band diýär, bärde 4 band, bärde de 4 band ýöne renklendirişi bolýar. Indi renklendirişleri düşündireyim size. Geçenki videoda resistorlarymyzyň üstünde 5 sany renk bardy. Bu renkler keypine goýulanok. Hersiniň bir manysy bar. Ýagny resistoryň näçe ohmdygyny düşündirýär. Meselem,
220 ohm ullanıpdyk geçen. 220 ohm'un elime şu wagt aldım rezistiri we renkleri kızıl. İkinci renkem kızıl. Üçüncü renki qara. Dördüncü renkem qara. Beşinci renki goňur. Inni elimizde 5 tane renk var orada. Inni biz şu tabliçe seretýäs. İlki bilen size düşündürmeli dadım. Rezistorlarda misal üçin 5 renkli rezistoriň ilk 3 renki, yani kızıl kızıl garasy sana baha aýtýar. Soň 4-nji renki sana köpeltmegi aýtýar, goňuram tolerance. Häzir indi düşündireýin ýuwaş-ýuwaşdan. Başga renkge geçeli. Diýeli gyzyla. Inni birinji renkimiz gyzyl diýipdik we tabliçada value 1 diýär, ýagny biziň birinji renkimize seretýär. Inni şu taýda red bahasy 2 diýär orada. Onu biz gyzylyň ýanyndan 2 diýip belleýäs. Inni ikinji renkimizden bärde gyzyl diýip ýazylypdyr. Şoň üçin value 2-den ýene-de 2-ýe tabliç şu ikinji setirden gyzyl tapýas, ýene-de şu taýda. Şoň üçin bäri hem 2 diýip belleýäs. Üçüncü renkimiz qara diýär. Value 3'ü gözleýäs. Bärdenem garamyz black. 0. Şoň üçin garaň ýanyna 0 diýip belleýäs. Indi dördüncü renkimiz ýene-de qara. Indi dördüncü renk bärde köpeldijiňi görkezýär, ýagny multiplier ingliz diline. We şu taýda qara renkiň köpeldijine seretýäs. Evet. Qara renkiň köpeldijine seretýäs. We şu taýda bary ogy sana bira köpeltýär. Şoň üçin şeýtirip x goýaly, bira köpeltýär. Soňra 5-nji renkimiz goňur diýär. Ýagny tolerance. Indi goňur renki tapýas şu taýdan. Ne brown diýär. Prosendi 1. Inni nähili işleýär bizde? Biz 5 renkli rezistorlarda ilk 3 sanymyzy goşýas. Ýagny bize elimize 220 bolýar ordan. 2 2 0 2 2 0 220 bolýar. Soňra 4-nji renkimize köpeldiji, ýagny biz şu 3 renk 3 sany bahamyz näçe bolsa şonu şonça köpeltýär. Bize gara renk bolan üçin 220 bira köpeltýär, näçe bolýar? 220 bolýar ýene-de. Soň goňur renkimiz bize tolerance aýtýar, ýagny sen şu 220-iň nä derece ütgäp bilýär. Ýagny çydamlylygy diýsem bolarmy? Misal üçin şu 220 kilowatt, misal üçin başga bir tolerance alaýly. Diýeli goňur ýok, altyn renk, ýagny gold. Goldyň tolerancy 5% diýär. Eger şu goňur ýerine gold bolan bolsady, ýagny altyn 5% bolsady, onda biziň rezistorymyz 220 bahasy şu kilowatt 220 mäşe bolup bilýär. Kilowatt 210 mäşe bolup bilýär. Arasynda oýnaýar. Qara renk başlan goňur renk tolerance, ýagny 1% bolmagy 220 diýmek, onda sen kilowatt 219 bolup bilýär, kilowatt 220 bolup bilýär diýmek. Bu has precise precision, has güýçli bahasyny, ýagny rezistansyny, ohmyny kän ütgedenok manysyny berýär. Ýene bir mesele etip görelim. Indiki meselemiz üçin diýeli şu taýdan özümiz sanlar saýlaýly. Şulary ilk başda bozaýyn. Şu taýdan san saýlaýly. Diýeli birinji renkimiz yellow bolsun. Yellow. İkinci renkimiz diýeli ýaşyl bolsun. Green. Yellow'un bahasy näçedi? 4. İkinci renkimiz green. Oňun bahasy 5. Soňra üçüncü renkimiz diýeli brown bolsun. Brown'un bahasy 1.
Inni biziň elimizde näçe boldy? 451. Inni multiplier bahasyny saýlaly diýeli şu taýda orange bolsun. Orange näme diýe? Köpeldiýjesi 1K ýagny 1000. Soňra inni tolerance üçinem köplenç zat bolýar. Ya silver görersiňiz ýa-da gold. Men gold alaýyn şu taýda. Gold'un kam 5% diye. Inni hasaplayly. Ýokarda biziň elimizde yellow, green, brown, soňam orange we gold. Inni yellow, green, brown şu üçüsi maňa 451 berýär. 451 köpeltmek 1000 jemi maňa 451 1000 ýa-da 451 K diýip belläp bilýäs. Soňam muň tolerancy 5%. Size Ohm'un kanunyny düşündireýin. Voltage, current we resistance biri bilen baglanşyklydyr. Olaryň arasyndaky baglanşygy Ohm'un kanuny diýilýär we esas formulamyzam şu. V deňdir I köpeltmek R, ýagny volt deňdir amper köpeltmegem ohm. Bu ýerde V harpy voltage, I harpy current ýagny amper, R harpam resistance ýagny ohm bolýar. Current tapmak üçin siz I deňdir V bölü R we resistance tapmak üçin siz V bölmek I etýäňiz. Şu üç formula bilen siz Ohm'un kanunlaryny, ýagny isle voltage, isle akym, isle resistance hasaplap bilýäňiz. Ýöne size şulara ýa tutmagyň ýerine iň aňsat ýoluny görkezeýin. Misal üçin size V harpy tapjak bolýaňyz. Şu üç burçlugy ýatdan çykarmaň. 3 burç edip çydýas, orta arasyny kesýäs, şeýle ýokarsyna V harp durýar, aşagyna I harp, aşaky çep tarapy, aşaky sag tarapyndan da R harp durýar. Inni saňa şu 3 burç diýär, eger V harp tapjak bolsaň, ondan barmagyň bilen ýa-da ruçkaň bilen V harpyň üstüne çizýärsäň, eliňe näme galýar? I köpeltmek R galýar. Onda näme diýär? Voltyň formulasy I köpeltmek R. İkinci misal üçin akym tapjak bolsaň, onda sen iň üstüne çizýär, onda eliňe näme galýar? V bölmek R. I deňdir V bölmek R. Misal üçin rezistory tapjak bolsaň, onda sen rezistansyň üstüne pozýar, onda sen eliňe galýan zat V bölmegem I. Onda R deňdir V bölmek I. Has aňsat we çalt ýat tutarsyňyz şu ýoly bilen. Ýönekeji bir misal işläliň. Biziň elimizde diýeli 5 volt batareýa bar we elimizde 1 kilo ohmlygam rezistor bar, dogry-dämi? We rezistoryň üstünden näçe akym geçýär, şonu hasaplaýyn. Akymy tapmak üçin I harpyň üstüne pozýas, biziň elimizde näme galýar? I deňdir V bölmek R. Inni I deňdir diýäs, V harpymyzyň ýerine 5 volt goýas, sebäbi batareýamyzyň çykarýan güýji 5 volt diýipdik we R harpymyzam ýagny resistance, bize elimizde berilen resistance 1 kilo ohmlyk, ýagny 1000 ohmlyk elimizde resistor bar. We 5-i 1000'e bölsek, onda 0.005 amperlik akym geçýär diýmek şu rezistoryň üstünden. Ýa-da 0.005 amper diýmeň ýerine siz gysgaça ýene-de I harpy 5 milli amper diýen bilýäňiz. Diýmek 5 volt we 1 kilo ohm garşylyk bolan ýagdaýynda zyňjyrdan, ýagny akymdan, circuitden 5 milli amper akym current geçýär.
Ne diýeli eliňizde LED var we Arduino'ňyz var. Oňam çykarýany 5 volt. LED'ň üçin näçe ohmluk resistor tapmaly, şonu hasaplamany öwredeýin. Ilki bilen voltage we Arduino diýäs. Şurada A deňdir 5 volt deň. Ondan soň gyzyl çyrağımız mysal üçin V LED diýäs. Şunu işletmek üçinem 1.8 volt gerek, doğru değil mi? Ve köplenç çıralarımız şöyle çıtayın 5 bilen 15 miliamper arasında akım çeker diýip aýdypdyk. Bulary fabrikalara öze ýasanlaryny sana gerekli toğunam, akımynam özleri belläp geçýär. Ýöne köplenç sana gerekli bolan akım 10 bilen 20 miliamper gerek bolýar. Diýeli biz şu meselemiz üçin 15 miliamper diýip gözeňde tutaly. İlki resistorun üstünde näçe voltage galýandygyny tapýas. Ýagny VR deňdir 5-den 1.8 aýrýas. Ýagny 3.2 volt galýar. VR deňdir 3.2 volt. Şunu sar renkde 3.2 volt. Sonra gerek bolan zat bize resistance hasaplamaly. Oňam formulasy nämedi? Üçürşi täzeden etip görkedeýin. I R şeýle. Şutaýda bize gerekli bolan zat R harpy tapmaly. R'ni tapmak üçin üstünden çizýäs. V bölmek I diýe. V bölmek I. Indi biz şutaýda gerek V'ni 3.2 volt diýäs we akymymyz 15 miliamper diýipdik. Ýagny 0.015 bolýar. Muny bölemizde 213 ohm bolýar. R deňdir bize gerekli bolan 213 ohmluk resistor gerek. Eger biziň çyrağımız 15 miliamperde maksimum ýagtylygyny ýakjak bolsa we 1.8 volt beremizde maksimum ýagtylygyny çykartjak bolsak, biziň onda elimizde 213 ohmluk resistor gerek. Eger ýokary gitdiňçe onda seniň resistorlygyň, ýagny çyraň LED'ň ýagtylygy peselip başlaýar. We 213'den aşak gitsen onda akymyň köpelýär. Sebäbi ýadyňyza düşýärmi? Eger näçe ohm ýokary bolsa, onda seniň akymyň şonça peselýär diýipdik. Eger näçe ohmyň azallygyça, bahasy azallygyça, onda akymyň ýagny current ýokarylaşýar diýipdik. We geçenki videoda biz 220 ohmluk resistor ulandyk. Indi bärde çyn dünýäde 213 ohmluk resistor tapjak bolsaň ýürüýte satmaly. Şoň üçin wagt näme standart gabat gelýän resistorlaryň bahasy 220. Şoň üçin 220 edip ulanýak. Indiki bilmeli zadymyz resistorlary nähili bir-biri bilen garşdyryp bilýäs. Indiki temamyz resistorlar series. Ýagny mysal üçin elimizde bir resistor bolsun we ikinji resistoram bir-biriniň aýagyndan baglayan plus we minus. Iki ýa-da birnäçe resistor bir-biriniň izinden birikdirilse, onda oňa series connection ýagny izi giderli birikme diýilýär. Bu ştaýsynyň diýeli 5 volt goýberýän, bärsem GND bolýar. Ýagny minus bolýar. Bu ýerde elektrik currenty ýagny akymyň geçmegi üçin diňe bir ýol bar. Şonuň üçin iki resistordan hem deň akym geçýär. Ýagny bärde resistor 1 diýeli, bärde de resistor 2. Resistoryň biriň üstünden I1 we I2 akymlar näme diýjek bolýan? I1 bilen I2 akymy ikisiniň bahasy deň.
Emma voltage resistorlaryň arasynda bölünýär. V total diňdir VR1 plus VR2. Ýagny voltage şutaýdaky tok bilen şutaýdaky tok bölünýär. We izigiderli ziňjirli resistorlaryň umumy rezistansyny tapjak bolsaň, onda formulasy R total ýagny jemi deňdir R1 goşmak R2 goşmak R3 we näçe sany resistor birleşdirýän bolsaň şonça izigiderli bolýar. Mysal üçin diýeli, mysal üçin elimizde 2 tane resistor var. R1 bahasy diýeli 1 kilo ohm, R2 bolsun 2 tane resistor, ikincimiziň bahasam 1-2 ohm bolsun. 2 kilo ohm. Indi biz şunuň umumy rezistansyny tapjak bolsak, R jemi diýes. R1 goşmak R2 ýagny 1 kilo ohm goşmak 2 kilo ohm deňdir 3 kilo ohm bolýar. Dogry. Diýmek bu iki rezistor bilelikde bir sany 3 kilo ohmlyk rezistor ýasap bolýar. Indi akym hasaplaly. Eger olary 6 volt çeşme biriktirsek, ýagny 6 volt batareýa biriktirsek. 6 volt şeýle edeli. Bärti R1, R2, R1'iň bahasy 1 kilo ohmdy, bärtiniň bahasy 2 kilo ohmdy. Indi akym formulamyz I deňdir V bölmek R. Ýagny I deňdir voltajymyz 6 volt diýdik. 6 volt bölmek indi rezistansymyz, ýagny şunuň ikisiniň jemi 3 ohm diýdik. Ýagny 3 kilo ohm, ýagny 3000 ohm. I'miziň bahasy 0.002 amper. Ýa-da I deňdir 2 miliampere deň bolýar. Ýagny şu akymda, ýagny şu circuitde 2 miliamperlik akym geçýär. Bärde rezistor birimiz 1 kilo ohm, bärde rezistor 2'miz 2 kilo ohm we batareýamiz 6 volt. Niýen ýokarda diýipdik, 2 tane rezistor izigiderli ullansaň, onda toklary, ýagny voltajlary bölünýär diýipdik. Indi şolary näçe bölünýär we näçe voltajdygyny tapaýly. Birinji rezistorymyzyň bahasy VR1 ýagny şunuň voltagyny hasaplaýly. Formulasy nämedir? V deňdir I köpeltmek R-dy. Ýöne şutaýda R1 alýas. Indi V voltage R1 deňdir akymymyz 2 miliamper, 2 miliamp köpeltmegem R1'imiziň bahasy 1 kilo ohm. VR1 ýagny rezistor 1'iň üstünden geçýän togumyzyň bahasy 0.002 amperi 1000'e köpeltsek, onda bize çykýan baha 2 volt çykýar. Indi ikinji rezistor hasaplaýly. VR2 ýagny R2 ikinji rezistoryň üstünden geçýän tok deňdir I köpeltmek R2. Sebäbi biz R2'ň üstündäki geçýän togy hasaplajak bolýarys. VR2 deňdir I'miziň bahasy ýene-de standart, sebäbi bütün circuit'in içinde 2 miliamperlik akym geçýär diýipdik. Sebäbi seriesde bolan rezistorlarda akymlar, ýagny current bölünýär, voltage bölünýär. Indi VR2
Bu da 2 miliamper. Köpeltmegem inni R2'ň bahasy 2 kilo ohmdy. 2 kilo ohm. Bu da köpeltsek 4 volt bolýar. Bu näme diýmek onda? 6 volt girýär. Birinji rezistorymyzyň üstünden 2 volt geçýär, ikinji rezistorymyzyň üstünden 4 volt geçýär. We şunyň ikisini birleşdirsek onda 6 volta deň bolýar. Ýagny V jemi deňdir V R1 goşmak V R2 deňdir 2 goşmak 4 deňdir 6 volt. Şu ýerde möhüm netije gelýär. Series birikmede uly rezistoryň üstüne has köp voltage galýar. Ýagny ikinji rezistorymyz 2 kilo ohmdy. Şonuň üçin muňa geçýän togy 4 volt. Inni bolsa rezistorlaryň paralel birikdirilmegi. Iki rezistoryň başlary we soňlary şol bir nokatlara birikdirilse, oňa paralel connection diýilýär. Meselem, bärik sary alaýly. Rezistorymyzyň simboly şeýledi. We aşagdan ýene bir rezistor bolýar. We şolaryň ikisini birleşdirýär. Bärse GND, ýagny minus bolýar. Bärsini birleşdirýär. Bärsini 5 volt edeli. Näme dedik? İki rezistoryň başlary, ýagny şu başy we soňlary şol bir nokatlara birikdirilse, ýagny başy ikisiniň başy bir nokada birikdirýär, ikisiniň soňam bir nokada birikýär. Onda oňa paralel connection diýilýär. Bu ýerde current, ýagny akymyň geçmeginiň bir näçe ýollary bar. Series birikmeden tapawutlykda paralel birikmede her rezistoryň üstünden voltage deň bolýar. Emma umumy current 2 şaha bölünýär. Inni. Ýani diýdik, series birikmeden tapawutlykda paralel birikmede her rezistoryň üstündäki voltage deň bolýar. Ştak R1 diýelim, muňa da R2 diýeli. Onda VR1 deňdir VR2, bu da deňdir V source initialine. Ýagny V source'am şuňa diýilýär 5 volt. 5 volt. 5 volt näme diýjek bolýar? Şu 5 volt, şu taýda da 5 volt, şu taýda da 5 volt. Emma akym, ýagny current 2'e bölünýär. Ýagny I total deňdir I R1 goşmak I R2. Total diýänimizem jemi. Ýagny şu taýdan akýan akym we şu taýdan akýan akymyň jemi şuňa deň bolýar. Inni paralel rezistorlaryň formulasy şu R total deňdir Bağışlanç taýda 1 bölmek R total bolmaly. Inni 1 bölmek R total ýa-da başdan gojatyryp ýadaýyn. Başga reňkde fiolet bolsun. 1 bölmek R total deňdir 1 bölmek R1, 1 goşmak 1 bölmek R2 goşmak 1 bölmek R3 we näçe rezistoryň bar bolsa paralel şonuň jemi şeýtirip hasaplanylýar. Ýöne eliňizde bary ýok 2 sanjak rezistor bar bolsa, olaryň paralel çatylanmasa, onda iň ansat ýoly R total deňdir R1 köpeltmek R2 bölmek R1 goşmak R2. Diňe eliňde 2 tane rezistor paralel çatylanmasa, onda beýtirip ýokardaky formula bilen kösenip görmek ýerine şuny ullansaňyz ýeterli. Mysal üçin 2 sany 1 kilo ohmlyk rezistory paralel birikdireli.
Ýagny R1 bilen R2'ň bahasy 1 kilo ohm. Onda ýokardaky formulaga görä boljak bolsa, 1000 köpeltmek, 1000 bölmek, 1000 goşmak, 1000. Onda 1000 bahasy 500 ohma deňdir. Diýmek, iki sany 1 kilo ohmlyk rezistor paralel birikdirilende umumy resistance, ýagny R total 500 ohma deň bolýar. Bu ýerde geň görünýän zat paralel birikmede umumy resistance kiçelýär. Sebäbi elektrik current ýagny akymy üçün goşmaça ýol açylýar. Ýokarda şu taýda 2'e bölünýän üçin akym 2'e bölünip gitýär. Şoň üçin resistance şulaň bile goşulanda kiçelýär bahasy. Dawaýçy indi şunyň akymyny hasaplayly. 5 volt we R1, R2 ikisinem diýeli 1 kilo ohm bolsun. 5 volt köplenç schemalarda GND şeýle edilýär, ýagny şeýle goýýas, şeýle şu min şolýar. Ne? Ýagny şu taýda GND diýip belläli. R1'ň bahasy 1 kilo ohm, R1 bu da R2 muňun bahasy 1 kilo ohm edeli. Onda I R1 deňdir 5, ýagny 5 volt formulasy zatdy, ýadyňyza düşýän bolsa, V bölmek R. 5 volt bölmegem resistance 1000 tä 1 kilo ohm. Bu da 5 miliamper bolýar. I R2 V bölmek R. Bu da 5 bölmek 1, 2, 3 1000. Bu da 5 miliamper bolýar. Ve umumy akym total current I total 5 miliamper goşmak 5 miliamper, onda bize 10 miliamper bolýar. Ýagny I total 10 miliamper. 5 volt bataryýamyzdan 10 miliamperlik akym geçýär. Indi bolsa siz bilen paralelem öwrendik, seriesem öwrendik. Resistorlar series bolany bir-birine çatylyp gitýär. Paralel bolanda da ikisiniň hem uçlary birleşýär. Indi bularynyň tapawudyny, aýratynlyklaryny deňeşdireli. Akym boýunça current şu taýda series diýeli, S bärde de paralel. Akym boýunça seriesde ähli resistorlar deň. R total deň ýöne bärde raharp edipdirin P bolmaly, paralel P. Akyma gelenine seriesde ähli resistorlarda deň, paraleller şahalary arasynda bölünýär. R bölünýär. Indi voltaja gelenine seriesda näme bolýardy? Resistorlaryň arasynda bölünýär. Resistor arasynda bölünýär. Emma paralelle ähli şahada deň. Ähli şaha deň. Total resistance
T total R series'de rezistorlar goşulýar. Plus diýeli. Paralelde umum baha kiçelýär. R total aşağı kiçelýär. Current üçün yol akım yol diýeli. Serieslerde akım diňe bir taraplayın, şoň üçin bir diýäs. Paralelde bir näçe yol. Bir näçe. Ýaty saklamak üçin series şeýlip belläli. Series akımlary deň bolýar, ýöne voltage bölünýär. Paralel voltage deň ýöne akym bölünýär. Ştaýda schemasyny çytyp göreýin size. Series bolany we paralel. Täzen gaýtalaýan seriesde akymy deň bolýar, bir ýolda akýa akym ýöne voltajy 2-ä bölünýärdi. Paralelde voltajy deň, volt ştaýda da deň, ştaýda da deň ýöne akym 2-ä bölünýär ştaýda görüşiňiz ýaly. Paralel öwrenlik, series öwrenlik we mundan başga has gowzat bar. Voltage divider diýilýär. Voltage divider iki tane series birliktirilen rezistoryň kömegi bilen giriş voltajyndan has pes çykyş voltajyny almak üçin ulanylýan zincirdir. Ýagny iki tane rezistor bilen ulanýar. Başdak Vin ýa, ýagny voltage input bolýar. Ştaýsy Vout. Bertem GND. Bu ýerde Vin giriş tok, Vout çykyş tok, R1, R2 rezistorlar, ýagny ýokarky rezistor, R2 aşaky rezistor, GND bu da minus bolýar. Çykyş voltajy R1 bilen R2 arasyndaky nokotdan alınýar, ýagny şu R1 bilen R2 şunun arasyndaky çykyş voltaj ştaýdan biz tok çykarýas. Şunun ikisiniň arasyndan. Formulasy Vout deňdir Vin köpeltmek R2 bölmek R1 goşmak R2 formulasy şu. Möhüm zat formulanyň ýokarysynda GND bilen Vout arasynda ýerleşen R2 bolýandyr. Ýagny ştaýda Vout bilen GND arasynda ýerleşen R2. Inni voltage divider bilen bir mesele çözüp göreli. Gelin iki tane 10 kilo ohmlyk rezistor ulanalyň. Ýagny ştaýda täzen we giriş togumuz Vin 5 volt bolsun, R1, R2 10 kilo ohm, bersem 10 kilo ohm. We orta arasyndan biz çykyş togumuzy alýas. Vout. Inni formula görä nämedi? Vout deňdir
in köpeltmek R2 R1 goşmak R2. Onu V out. Bizim V inimiz giriş tokdy, ýagny 5 volt bolýar. Köpeltmek inni R2 miň bahasy 10 000 10K. R1 bilen R2-ni goşsak, ýagny 10K bilen 10K-ny goşmaly. Ýagny V out deňdir 10 5 köpeltmek 10 000 bölmegem 10K bilen 10K-ny goşdygam 20 000 bolýar. Bulam 5 köpeltmek 0.5 bolýar. Bundan 5 ile 0.5 köpeltsegem ýarsy bolýar, 2.5 volt bolýar. Bu näme diýmek? Iki rezistoryň deň bolany üçin giriş voltajy deň 2-ä bölünýär. Ýagny 5 volt girýär we V-out'dan biz 2.5 volt çykarýas. Eger giriş 10 volt bolsady, onda çykyşymyz 10 köpeltmek 0.5 deňdir 5 volt bolýar. Şonuň üçin iki deň rezistor giriş voltajynyň ýarsyna bölünýär. Ýene bir meseleme deli, bu gezek başga bahalar bilen. Diýeli R1 R2 V in V out. R1'in bahasy 1 kilo ohm bolsun. R2'nin bahasy 2 kilo ohm bolsun. We V inimiz 5 volt ýerine 6 volt bolsun. Inni formula V out, ýagny V out ştaýdan çykýan tok deňdir V in köpeltmek R2 R1 goşmagam R2. V inimiz näçedi? 6 volt köpeltmek R2'nin bahasy 2 kilo ohm, R1 goşmak R2 ýagny 1 kilo ohm goşmagam 2 kilo ohm deňdir. 6 köpeltmek 2 bölü 3 deňdirem 4 volt bolýar. Ýagny V out deňdir 4 volt. Eger rezistorlaryň ýerini çalşsak, onda V out deňdir 6 köpeltmek 1 kilo ohm ýagny 1000 bölmek 2000 goşmagam 1000. Onda V out 2 volt bolardy ýerini çalşsak. Diýmek R1 we R2'niň ýerini çalşsak çykyş voltagyny ütgetýär. Biz inni nämeler öwrendik şu tapakda? Ohmyň kanunlaryny öwrendik, rezistor renkleri näme many aňlatýar, hasaplanyşyny öwrendik. Ondan soň volt näme, akym näme, resistance näme, olarym düşündirdik. Ondan soň bärde series var, ondan soň paralel rezistorlar var, ondan soň voltage dividerler, ýagny voltage bölüjüleri. Olarym öwrendik. Inni gelin breadboardyň üstüne barlak göreli. Inni gelin hemme zatlary, öwrenen zatlarymyzy barlaýlyň. Birinjiden rezistory nädip ölçäýäs. Testerimiz ýagny multimeter ingliz dilinde. Şunu ululdaýyn. Şeýle goýaly. İki tane plus bilen minus kabellerimiz bolýar. Şu taýfy com diýen ýere minus bolýandyr. Şoň üçin bärek garasyny çatýas, ýagny minusumuz. Şu taýdan eger akym ölçejek bolsaň 10 mA şu taýda ul akymlary ölçäň, bärde kiçi akymlary ölçäň we bärde de şu taýda voltage bolsun, diodlar bolsun ýa kapasitorlaryň ölçejek bolsaň şu tak çatýan diýär. Şoň üçin biz şu tak çatýas we şonuň üstüne hany ohmyň renki başlaň semboly şunu ýalydy. Biz şoň üçin gün şuňa geçirýäs.
ve ana üstünde ohm'un şekli dur. Bizim ne elimizde diyeli şutayda bir neçe rezistor datlarımız var. Şunu şeylere kaptalıktan yatırsak ya şeyle koysak görünüyor. Görünüyor. Inni elimizde kabellerimiz aldık. Diyeli ne 220 ohmluk diye doğrudan 220 ohmun üstüne her bir tarafına testerimiz tutyas bolyn. Onna görüşüňiz ýaly testerin üstüne ýagny multimeterin üstüne 220 ohm görkezýär. Misal üçin indiki rezistorimiz 10 ohm diye. Şey taraf tutyas. 10 ohm 10.4. Indiki rezistorimiz misal üçin şu 22K diye. 22K bolsa täzen ölçek görýäs. 22K. Testerin üstünde yukarıcığına ohm'un yanına K harfi durýar. Ýagny şu 22.000 ohm resistance-dygyny ohmdygyny görkezýär. Indi gelin 1 kilo ohmluk rezistorlar bilen berde power supply'ım bar. 5 volty işletýän. Şutayda kabel üssü bilen breadboard'un üstüne çatylgydyr. 5 volt diye. We şutayda aşağısı plus, yukarısı minus. Inni elimize bir sani 1 kilo ohmluk rezistor alýas. We yukarısından plus'a çatýas. Inni ulanýan togumuz, ýagny power supply'dan bize 5 volt gelýär. Ulanýan rezistorymyzam 1 kilo ohmluk. Inni şutayda akım formula göre I dengdir V bölmek kere, ýagny 5 volty 1000'e bölýäs. O da 0.005 amper ýa-da 5 miliamper bolýar. Doğrudan. Inni şunu gelin power multimeter'de barlaýyn. İlki bilen amperi ölçemek üçin näme diýipdik? Bunda volt ölçeýäs. Berde de akım ölçeýäs. Indi şunu 20 miliampere geçirýäs we uly akım ölçämiz ok. Şoň üçin şunu şutak baglaýas. Onuň berde ne volt ölçenýär? Berde uly voltlar, berde millivoltlar, berde amper, miliamper. Indi biz miliamper ölçänimiz üçin şutak geçirýäs. We 5'i 1000'e bölemizde 5 miliamper diýipdik. Inni şu kabeli bilenem şunu şutak goýýas. Näme bolýanyny şutayda şu wagt? Plus'tan gelýär. Ondan soň aşaky liniýamyz plus. Üstünden rezistora geçýär. Ondan soň şul ayak şoňa baglansa onda circuit tamamlanýar. Akım geçip başlamaly ýöne şu wagt akım geçenok sebäbi şu bilen şu birleşdirilen däl. Indi biz testerde akım ölçemek üçin hemişe eliňizde şular ýaly tester bar bolsa, hökmen bir kontaktyny bölüp şu taýdan akym geçýändigini görkezmeli. Indi şeýle goýsak. Indi bir aýagyny şuňa, bir aýagyny şuňa goýsak, ana testerde 5 miliamper akım geçýändigini görüp bilýäňiz. Beş miliamper akım. Sebäbi 5 volt ulanýas, 1 kilo ohmluk rezistor ulanýas. Formulada I dengdir V bölmek R bolan üçin volt 5 volty 1000'e bölsek 5 miliamper bolýardy. Birinji testimiz şu. Misal üçin indi şu taýda diňe togy ölçejek diýsen, ilki bilenämini volta geçirýän. Ondan soň bul aýagyny bärden çykaryp 1000'e geçirýän. Ondan soň şul aýagyny indi kontakty ýapmalylar biz.
Şoň üçin muny bärik geçirýär. Indi şu wagt işleýär, dogrudan? We biziň bar etmeli dadymyz rezistoryň üstünden näçe tok geçýänini ölçejek bolsak, onda bir aýagyny gelýän togy ölçeýäs, beýleki aýagyna minus goýas. Ýagny ana täsirde 5 volt gelýänini görüp bilýäs. Inni şu wagt elimizde 2 tane rezistor bar. İkisem 1 kilo ohmluk. Inni şunun R total ýagny jemini hasaplajak bolsak, şu wagt bir aýagy 10-njy liniýa çatyldyr. İkinji aýagy bolsa 15-nji liniýa. Ýöne şolary wagtda 15-nji liniýa R2'miz, ýagny o da 1 kilo ohm. R2'ň çep tarapy aýagy şol liniýa çatylan we beýlekden bärik. İlki rezistory ölçejek bolsak, onda şuny rezistor ölçeýäne geçirýäs. Ondan soň şutak ilki başda birçi rezistory ölçejek bolsak, şeýle goýas. Ýagny şutadan 0.994, ýagny paçti 1 kilo ohm demek şu. Men size aýdypdym, goňur reňki 5% tolerance diýäniň sebäbi şu. Inni men ikisiniň hem iki rezistor izine ýagny series goşanym üçin inni ikisini goşanmyzda şeýle bolýar. Ýagny 1.989 kilo ohm, ýagny paçti 2 kilo ohm sebäbi bir R1'iň bahasy 1 kilo ohm, R2'iň bahasy 1 kilo ohm we seriesde rezistorlaryň jemi R1 goşmak, R2 goşmak näçe rezistoryň bagy bolsa. Inni bärde de görşüňiz ýaly paçti 2 kilo ohmluk rezistorymyz bar. Ýöne inni bärde akym ölçäli. Inni bärde akym ölçejek bolsak, onda etmeli zadymyz bir aýagyny plusa salýas. Şeýle, sebäbi ýokarkysyndan gelýär. Häzir biraz zoomlaýyn. Soň bul aýagyny, R2'ň aýagyny şutak salaýly. We minus ýokarky liniýamyz minus we minusam diýeli şutak salaýly. Inni akym ölçänimiz üçin täzen testirimiziň şol aýagyndan akym ölçeýänine geçirýäs. Muny milliampere geçirýäs, uly akym ölçämiz ok. We power supply'myzy işletýäs, ýagny blok bitänýä 5 volt çykarýar. Inni elimizde series rezistorlar bar. Inni akym şutaýda formula göre I deňdir V bölmek R bolan üçin, ýagny 5 volt bölmek 2000 ohm, sebäbi iki tane rezistoryň jemi R1 bilen R2 ikisi 1 kilo ohm, ikisini goşaňda 2 kilo ohm bolýar, ýagny 2000 ohm. 5'i 2000'e böleňde 0.0025 amper bolýar, ýagny 2.5 milliamper. Şeýle etýäs. Inni şu wagt milliamper ölçeýär. Akym geçirýänimizi goýduk, milliamper zadyny da goýduk. Inni rezistoryň şeýle goýýas, soňra bul aýagyndan bärik çatýas. Görşüňiz ýaly 2.51 milliamper, ýagny 2.5 milliamper bolýar. Formula dogry, çyndyrmyşda da circuit dogry işleýär. Inni her bir rezistordan geçýän togy ölçäli. Inni şu wagt circuitimizi tamamladyk, ýani zyňjyrymyzy ýapdyk, halkany plus gelýär aşaky liniýadan rezistoryň üstünden geçýär. Ondan soň zoomlaýly. Şutaýda üstünden geçýär, ondan soň şu liniýadan ikinji rezistorymyzdan geçýär, ikinji rezistordan hem şo bir liniýadan täzen minusa gitýär. Inni akymy başlayan voltajy ölçäli. Birinji rezistorymyzdan geçýän tok 2.5 volt. İkinji rezistorymyzdan geçýän tok o da 2.5 volt. İkisinden goşaňda da jemi 5 volta deň bolýar.
Ýa-ni size series resistance görkezipdik. 2 tane resistor, ikisiniň bahasy 1 kilo ohmdy. Inni paralel resistance görkezýär. Ýagny şu wagt ikisiniň bir ayagy 20-nji liniýa çatylgydy we ikisiniň beýleki ayagy ýagny sag tarapy 25-nji liniýa çatylgydyr. Inni formula nämedir? R total ýagny R jemi R1 köpeltmek R2 bölmek R1 goşmak R2'di. Ýagny 1000 köpeltmek 1000 bölmek 1000 goşmak 1000 formulasyna soň biziň elimize teoriýada ýa-ni düşünüremde 500 ohm bolýardy. Indi daway göreli. Multimetre alýas. Resistor ölçeýän moda geçirýäs. We şeýtirip çatsak görşüňiz ýaly 500 ohm bolýar. Emma şunu men çykaryp şeýle goýsam birçe resistoryň bahasy 1 kilo ohm bolmaly. Ana 0.995 kilo ohm diýip görkezýär. Şu taýpynda K harpy bar. Bu da şol 0.1 kilo ohm. Emma ikisinem paralel bir-birine birikdirýäs bolyn. Ýagny şu wagt paralel çatylan 500 ohm bolýar. Ýa-da şu taýdan ýakynjaga durýan görkezeýin. Ana 499.6 ohm. Почти 500 ohm bolýar. Indi bolsa size voltage divider meselesini görkezeýin. Şu wagt elimde 2 tane resistor bar. Biri 1 kilo ohmluk, beýleksem 5.1 kilo ohmluk. Ýagny R1 ýokarkysy 5.1 kilo ohm, R2 1000 kilo ohm. 5.1 kilo ohm diýänem 5100 ohmluk. Inni power supply'dan maňa 5 volt gelýär we testerim şu wagt tok ölçeýände dur. Inni şu wagt formula nämedir? Eger 2 resistor ulanýan bolsaň V out deňdir V in köpeltmek R2 bölmek R1 bilen R2'nin jemi. Bärde näme? Onda giriş togumyz 5 volt, onu R2'miziň bahasy ikinji resistorymyzyň bahasy 1 kilo ohm, R1'in bahasam 5.1 kilo ohm. İkisini goşýas. Jemi V out bize ýagny şuň orta arasyndan iki aýagynyň birleşýän ýerinden maňa çykmaly tok 0.82 volt. Dawa ölçäli. Şeýle galdyraýyn. Soň testere şeýle ýakynlaşdyraýly. 0.82 volt çykýar şu wagt. Ýagny ýokarkymyz 5.1 kilo ohm bolan üçin togumyz gowy peselýär. Indi şularyň ikisini ýerini çalyşyp göreliň. Indi şu wagt R1'myň 1 kilo ohm, R2 5.1 kilo ohm. Şu taýda näder zoomlap görkezeýin. Çatylşy plus minusumyz bar ýokarky liniýalarda. Soň ýaşyl liniýan plusdan resistoryň çep aýagyna çatylýar. Ondan soň beýlek aýagy ýagny 15-nji liniýada R2'ň çep tarapyndaky aýagy bilen birleşýär. Ýagny V out'myz şul iki aýagynyň birleşýän ýerinden tok çykýar. Ýagny voltage divider nokadymyz şol. Ondan soň R2'ň beýlek aýagy minusa gitýär. Inni R1 1 kilo ohm, R2 5.1 kilo ohm. Formula göre çykmaly baha 4.18. Dawa ölçek göreliň. 4.17 volt. Görşüňiz ýaly R1'in bahasy pes, R2'ň bahasy uly. Onu uly tok çykýar. Eger R1'in bahasy uly bolup R2'ň bahasy pes bolsa, onu ýanky meselemde 0.82 volt çykypdy. Munda 4.18 volt. İkisinin bahasyndan goşsak 5 volt bolýar.
Eger bu video gyzykly bolan bolsa köp sag bolun, kommentariýalarda belläň. Düşünmedik ýeriňiz bar bolsa okman bellek geçiň Telegram kanalym açyly. Ondan iýerlap bilersiňiz. TikTok hasabym, YouTube kanalyma azda bolmagy unutmaň. Indiki videolarda görüşýänçek sag bolun.